Qadirli ýyldaşlar, inha 29-njy Bähmen aýy golaýlap gelýär. Bu sene türkmenleriň ýakyn taryhyna uly ähmiýeti eýedir. 1358-nji ýylyň Bähmen aýynyň 29-na, ýagny 46 ýyl mundan owal Islamy hökümetiniň türkmenlere ýönkän urşy netijesinde ýüzlerçe ýigdimiz gurban boldy. Türkmen Tehran şuralarynyň merkezi Sitadynyň ýolbaşçylarynyň şiirli Tumoç, Wahidi, Jorjani we Maktum Nagy oğurlanyp gyna astyna okudy edildiler. Cinayetin üstüne batırmak üçin olaryň cesetlerini Gülistan jengeliniň Çemenbit diýen ýerine taşladylar. 29-njy Bähmen Jomhuri Islamiýanyň halkymyzyň ýüregine salan agyr tiýig ýarasynyň günüdür. Şondan soň türkmen halkynyň medeni wesiýaty ojagy bu güni türkmenleriň şehitler günü diýip jar etdi. Biz her ýyl bu güni türkmen halkynyň erkinligi urnak görüşlerde, okuw gerek, hat gerek, türkmençe mektep gerek isligi uğruna gurban bolan gerçekleri ýatlap, olaryň ýagty hatyralarynyň öňünde baş eger. Gerçeklerin atlary we ýatlary halkymyzyň ýüreginde ebedi ýaşar. Sebäbi geçen ok, geçmesin hiç bir gün şehitler ýadyna düşmese her gün. Türkmeni Öwrenş Merkeziniň müdiri Arne Eminguli söýet. Gültüküp uluk yollara taymaz nämeý oýun ýaýar, fikridim kızıl çöllere taymaz nämeý oýun ýar. Boyalma kahatlar, gana çaykan çöller, toprağa dön öýler, taymaz nämeý oýun ýar. Topu bağlap şehirmi, gana çaykap baharmı, düşman getir gaharmı, taymaz nämeý oýun ýar. Sen atan ya netkeş perdendi, sen onun jiger bendi, bol halkın perdendi, taymaz nämeý oýun ýar. Bahar seni çağır yayar, deher seni çağır yayar, gelecek senin karşal yayar, taymaz nämeý oýun ýar. Tüz atan oğlu bolmoýok, tüz atan oğlu bolmoýok, halkyna arka durmoýok, täze bir geljek gurmoýok, taymaz şoňoý oýun ýar.